bir näçe zinanaları ki adam sibba boladura, mutaahhil boladura, yine de Hudaý Taalaň haram eden fahisha zinaga mubtala bolýa, şolaryň hakyna inen ayetla şu mawratdan bir az gurrun açar inşallah. Bir insan eger ogurluk, arak içme bilen, şuzur bir zatlar bilen näni tohmat urulsa, lekkedar bolsa, ol beter olokon biýawreçilik däl. Amma bir adam eger zinaga däni şahit bolunsa şoň zina edelligine, uly milletin arasyny bilinse, şol adamy bir olokon namasyny awryny dewmek, beter olokon şarafaty gaçýa, beter urswa bolýa. Eger bir adam jawan oglan şuzura däni haram iş mubtala bolanlygyna şahit bolsalar, onu bir jawan soňra başyny ýokary gallap bilmeýär. Uly milletin arasyny hemişe biýawry, olokon awry gaçýa. Zina beter adamın urswaçylygy etýär, beter biýawry etýän zat. Hassa adam suwazina bolup, bir neferiň nikahyna bolup, şu harama mubtala bolsa, nagat bir olokon urswaçylyk, ya sen çar bolmaly, ya adam bilen ogul gyzynyň arasy kullan aýryşmaly, talaga, judaýya baýs bolýan zatla. Bir zinane iki aydiya adamimden başka biri yüreğimde yadımdan çıkarıp bilemek. Bir zinane iki adam suva yüreğimde yadımdan çıkarıp bilemek. Näme dip şu zinane bilen şol adam bilen salam aleyk edip durun. Näme dip özüň kepleşip durun. Näme dip gatnaşyp durun şu hanawada bilen. Wagtyky görýän bidirekden fajiä zatlara barjak idi. Bidirek teleke ýagdaýlara çekjek. Ve sen ödüğünü ösüp bilecek değil. Näme dip mukaddematdan öwrülmäp duran ýerine. Yani eşk adamın elinde değil, muhabbetki adamın kudretinde değil, ihtiyarın yok bu zatlara, mukaddemat eşk ihtiyarın mı? Näme dip o hanawada bilen gatnaşýan? Näme dip telefonuna jogap berýän? Näme dip SMS-lerine jogap berýän? Ki ahirde da şikary bolup duran. Inni de menne takdir yok diyecek, menne günah yok diyecek. Oq bir adam ki yüzüm bilmeýär, näme dip özüň soğuklaya? Soğuklap qarq bolup boy men yüzüm bilmeýärdim de diýip bilermi şo? Yüzüm bilmeýän bolsaň näme dip özüň soğuklayan? Oq ot ýakjagyny bilýän bolsaň näme dip özüň odoklayan? Otda ýanjagyny bilmeýärmi? Biz mukaddemat eşikden gaç. Haram irtibatlary iki şeriat ejade bermeýär. Haram oturuşykla, haram restamatla. Eger gorkyňma bolsa, gaçat. Täňki özüňi däni guya oklamakan, täňki özüňi däni iş, muhabbet diýen bidirek wahmy hyýalaty oklamakan. Ve Hudaý Taala, Allah Taala yaradanyň öwünde özüňi günahkar asy etmäken. Adam eşk muhabbet diýeni aýrylmaýa, ihtiýarynda däl, bu da bir yalan gurrun. Adamın yüreği aynı hudani süydem beren oğlancık ýaly. Kesmesen gider idi. Hiç oğlan özü süýtten doýup kesilýän näldir. Baýat eneşin kesmelidir. Ene kesmeli bolmasa oğlan kesilmeýär. Senne o eşk muhabbeti kes. Hudaý üçin, kıyamatın üçin, dowlukdan azat bolmak üçin, we cennete girmek üçin, olokon saadet üçin, öz adamyň üçin, ogul gyzyňa rahmet. Ol eşki kes. Amma Hudaý Taala darkan bolmar diýme, başarmar nime. Bir Hudaý ki Hazreti Yusuf'u Zulaýhadan kessi, haram eşkini aradan ayırdı, seni de eder, sana da başarar, kadir Allah'dır, kudreti la yazaldır, hemişe kudreti bağdattır. Aynı huşu zinana gurrun verilşiyalık erkek adamın da yağdayı şol. Bir adamı ki bir zinananın muhabbeti yüreğine ki ovelin izdivac edip bilmeye bir nehçe illet sebepli.
Mesela bir zinanayı ki adamsı var. Bir zinanayı ki inni adama varıptır. Bir neferin nikahını giriptir. Tamam oldu inni. Vel muhsanatu minen nisa. Beşinci paran deslavında ettiği Huday Teala. Adamsı var zinanalar size haram diye. Vakti ki bir zinanayı ki bir adamın eline oldu. Nikahını oldu. İnni sen ona Işkı muhabbet edecek, kavuracak, men alacak. Allah haram. Eğer adamsı var, ya mesela süydemişiptir, rızai, doğunmuştuk, sonra biliniptir. Hulasa bir her delil alıp bilmeyen olsa, övrülsün Hudaya karşıyın. Bir zinaney ki adamsı var. Adam aytmağa utunya. Ama Kur'an'ı gelen zat, o camiamizde de yok değil, bayat aytmalı oluyor. Derdi ştahtı dökmesen, derdin dermanını ştahtı aytmasan, nerede aytmalı Müslüman ol? Neme zat illeti bahis oluyor, bir zinana, bir neferin nikahın ne oladır o, adamsı oladır o, yine bir kezeki velen ara açıp, rabita açıp da, o haram zatlara müptela olmağına bahis oluyor. Evvelkisi, zinanan bir halvatta doğun qarındaşlan arasından daş olmağı gerekli. Elbette sebep delilken oş aydiyanımız ve hükmen şolada çekiyade dediğimiz değil. Yönü bir neyse illatlar iki yağıllı ve aydılacak. Mesela bir neyse adam gitmeli oluyor Tehran yalı yere öz hanavadası velen ovadan göçüp gitmeli oluyor şehre bir mahallede konuya kişilerde katnaşıp barışıp gelişip durmağa adam yok. Zinanı ödü bilen yaşamalı. Hiç adam yok başka tanış bilişi. Ama şucur halvat yerde şeytanın yaman yoldaşın, yaman boydaşın şu arası zinananı haraplamağı bahis ve delil olayanlar. İnsan, Müslüman eğer şiyagdaydan korkyan olsa başardığından öz doğun qarındaşının arasında öz ovara bir yeri ki barıp katnaşılıp durulacak, bir daha da güymenip bilecek. Şucur yerlerde öy tükünmek gerek adama. İkincisi de zinanaların öyde deni bekar olmaklığı şiratlara bahis olupdur. Öy deska furiye, eğilmaşı deska yuya, oğlancağa teyarlıqlıca puşakla va, elin hafa vurup durmalılar. Hemme zatla mücehhez öyle bitiptu ve zinane öyde bekarlığın, bekar adamın yoldaşı şeytan. Şeytan bazım vasvasa koyuyor, her bir işlere çekati geliyor adamı. Yekilik adamı bildirek, yekilik Hudaya yaxşı değil mi yani? Yekilik ve bekarlık da üstüne olsa, aya azıcık zat bilen alınmaklığa sebep olmar mı? Eğer şudur bekarlık insan özünü ihsas ediyen olsa bir ayallığın, evvelin etmeli işi özüne deyani bir meşguliyeti öyününe tapsın. Kur'an öğrensin, mollaçılığın derslerini öğrensin, özünü bir bernameyi vurdu koysun, meşguliyeti tapsın. Ve inki behterin meşguliyet olukun soğalı derece çağılı olup çağı eklesin. Olukun müşkil camiamizde availe izdivaç çağısız olsan kavvaliye deyip zinananı yık özünü bir öyde yaşatmalı. Hiç iş de yok ve çağın işi de yok ve yankıyalık bildirip gurrunla oluyor. İnki soğaplı meşguliyet zinanağa adamsına hıtmet edenden sonra oğul gıyızına hıtmet etmekle. Peygamberimiz aydiya tenakahu tekthuru fe inni ubahi bikumul umeme yevmel qiyameh hatta bis-sıqt ravahul Beyhaqiyyu. Ay nikahlaşın, cüftleşin, köfülün deyiptir Peygamberimiz. Oğlun uşak köfülsün deyiptir. Men ummatım köfeliye sizin oğul gıydınız köfelde. Ve kıyamet günde men iftihar ediyen ummatıma hatta nakıs
düşüt bolup däne naqys bolan çağa da men ummatymdan sany bolýa dipdir. Çağany köpeldin dipdir peýgamberimiz. Eger bir zinana, bir adam iki zinanasından ihsasa qatar diye gelsin çağan fikrinde bolsun. Çağan meşguliyeti enäni bidirek ýoldan alyp galsyn. Hatta şebekelerin içinde bir film berilýän bolmaly. Bir zinana adamsy ba we başga bir do'sy da ba. Adamsy bilen hemişe narahat, do'sy bilen hey gowy ýaşap ya. Ve bizde oturalları da şunu uğradı oti. O şunu da bir adam cüret edip zinanasına köküdü oti. Ödü yüşüp oğul gıydına köküdü oti. Gelinine köküdü oti. Peygamberimiz näme diýär? Asli deccaldan başga 30 deccal sizin araňyzda gelir, bir gurrunları araňyzda getirir ki henididen sizin we inataňyzyň eşitmedik gurrunlaryňyzy arağa getirir dipdir. Mahwardan başga näme şey? Ey musulman, insaf bilen Peygamberimizin aýdýanyny tefsir et. Aya şu halkyda haram deskadan başga näme ýorjak şonu? 30 deccalun kezzabun, yalancı deccallar bir wözli deccalliýan aýaşy dämi? Yine bir şıcırıt bidirek zada bais bolýan delillerin birisi şu telefon, şu mobil ki bişik Allah'ın birin bir nimeti bir zamanı üçün. Oturan yerinde bir tohur işler bitirmeli. Oturan yerinde bir tohur adamlar bilen hala hava ulaşmalı. Oturan yerinde bir tohur işin bitirmeli. Ama Hudaý saklasın bir näçe gücük sıfatla, bir näçe keftar sıfatla şoňsy bilen şikaryň ýüzüne gelip ýala. Ve şey dipde bir zinanany bidirek ýola çykyp harama, fahisha çekýär. Ve Hudaý saklasyn bir näçe fahisha zinanylar we näçerek arasda jawany harama, fahisha çekýär. Telefon gowy wesile, amma halallyk istifade etmek ýol bilen. Hiç moga telefonun ýüzüne zinanalar üçin aýdýan, hiç moga telefonun ýüzüne kefini awadalyjak bolmasyn. Kefini ýuqaldyp, injeldip, heber lus bolup, amma Kur'an näme diýär? Kur'ana bak. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Fela tahda'na bil qawl feyatma'u allazi fi qalbihi marad ve qulna qawlan ma'rufa. Ey zinanalar dipdir Hudaý Taala. Fela tahda'na bil qawl, kefinizi hey awadalat inçeldip ýuqaldyp keplemeň dipdir. O näme dip? Feyatma'u allazi fi qalbihi marad, kalbinde merizçilik ba adam tamah eder sizden dipdir. Allah'ın ayeti. Feyatma'u allazi fi qalbihi marad, kalbinde merizçilik ba adam tamah eder sizden dipdir. Bızırı keplemeň dipdir. Ve kulna qawlan ma'rufa, adam ýalwar kepleň dipdir. Tarafy bidirek ýola çykjak bolup, öz sesi bilen bidirekde ýani enharafa çykjak bolup, woşyp bais bolýan zat delillerin birisi. Bir adam halkyň namasyna hyýanat edýär we der netije öz namasyna hyýanat görýär. Öz namasynyň teleke ýola gitmegine bais adamsynyň özi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadisinde aýdýar. Her kim teleke iş bir hanawada etse, öz hanawadasyna da görer dipdir. Hala gözüň hyýanaty, hala diliň hyýanaty, hala eliň hyýanaty, hala bir her bir hyýanaty ki bir musulman dowam edýär, öz öý içerinde de şonu görer dipdir. Peygamberimiz aýtýar. Biz enana arassa, amma şunu däni bidirege bais bolan adamsynyň özi. Eger gaýrat edýän bolsaň, eger namusyň ýüzünden jan berýän bolsaň, gözüňe de gaýrat et, diliňe de gaýrat et, eliňe de gaýrat et. Özüňe haramy bulaşdyrma, ta öýçüriň haramy bulaşmasyn. Eger ikisi de tawba etseler, we aslaha,
özünü düzelseler inna arasawalli tawbet dönkeden işinden fa'ridu anhuma yüze vurun ondan. Inni onu yüzüne getirip zol ona aydıp maskara edip utandırıp beytmeyin diptir. Hudaý Taala tawbany kabul etgen mehriban Hudaýdyr diye. Eger bir adam bir zinany kişi için mubtala bolanlygyndan habar tapypdyryň, oşular da izinden tawba edip çyn qynanyp ökünüp ya. Ay insan jaizun nisyan barıpdyr harama inni ökünüp ya. Gizli yatıp bilenak. Sen habarıňma sen basır. Aytma ol milletin yanına. Aytma oňmuň yanına. Bir günahkary ki günahından tawba edipdir. Şonu maskara etsen, ýowalasaň, yüzüne ötüp aýtsaň, şoň mubtala bolan günahyna ölmäken sen de mubtala bolarsyň diye.